Türkmenistan bilen goňşy ýurtlary öz ykdysadyýetynyň uly bölegini syýahatçylyk arkaly netijeli we üstünlikli ösdürip gelýärler. Gazagstana, Gyrgyzstana, Özbegistana her birine geçen ýyl 11 milliondan 15 milliona şeýle syýahatçy geldi. Syýahatçylyk Özbegistanyň ykdysadyýetynyň möhüm we çal tösýän pudugyny emele getirýär. Özbegistanyň hökümeti syýahatçylygy ösdürmäge uly maýa goýdy. Türkmenistan dünýäde iň az syýahat edilýän ýurtlaryň biri bolup, ýurda her ýyl 10 miňden hem az syýahatçynyň barýanlygyny şaklaýarlar. Hökümet bu sany gizläp saklaýar. Şeýle adaty Türkmenistanlynyň ykdysady, medeni, intellektual alş-çalşdan mahrum edilendigini aňladýar. Turizm maradaky 2010-njy ýylda kabul edilen kanun wiza almak talaplary geçen asyryň syýahatynyň ýagdaýyndan düşünjelerinden uralýar. Döwletiň turizm ösdürmek syýasaty ýok. Onu durmuşa geçirmeli jogapkär döwlet edaralary bellenilmedik. Türkmenistanyň syýahatçylyk boýunça döwlet komitetiniň saýty işlänok. Aprelde gurnolýan Türkmen Travel Forumynyň we sergisiniň web saýty adamsız obýektlarynyň peshili suratlary many mazmun bilen doldurulan. Foruma gatnaşmak üçin wiza üçin ýüz tutmak, mihmanhana, uçuşa bron etmek mümkinçiligi 8 aprelde hem açylmandyr. Türkmenistanyň syýahatçylyk mümkinçilikleriniň amala aşylmagyna syýasy erkden hem başga birnäçe faktorlar böwet bolýar. Infrastruktura, hunärmen ýetmezçiligi, marketing, işegürlik gurşawy, kämil bolmadyk kanunçylyk, ýokary korrupsiýa şykdajylary we özünden başga giyinýän, ýaşaýan we pikirlenýän adamlardan gorky. Awtoritar hökümetiň turista garaşy paranoýadan ejir çekýän adamka meňdeş. Ähli adam jinayetçi bolup, rejimiň dünýä garaşyna hop salýar diýip çemeleşýär. Häkimetleň izagalak düşünjeleri, könülşin kanunlary garaşsyz syýahatda ýol berenok. Daşary ýurtlar üçin wiza almak, şakyly katyn almak gymmat, kyn we ähli islegilerini ýok edýän proses. Türkmenistanyň daşary ýurda syýahatçylyk üçin biletiniň bahasy bir aýyň aýlygyna barabar. Soňky 30 ýylda daşary ýurtly turistler Türkmenistana awtoritar, didimdor dolanyşyň janly muzeyini görmek üçin gelýärler. Az sanly mihmanlar köplenç dymýan, gurkýan Türkmenistanly hökmany propagandaçy ýol belet we apokalipsisden soňky ýaly adamsyz köçeler barada gurrun berýärler. Turizm pudugynyň krizisi milli ykdysadyýetde bolup geçýän giň prosesleri şeýlelendirýär. Hökümetiň tebii baýlyklary gazyp alyp satmak syýasatyna neşe serişdilerine ýaly garaşly bolmagy, awtoritar dolanyş Türkmenistanlyny erksiz, ejiz, ýalta we tankydy pikirlenmäge çydamsyz, zirelmäni ökdi adama öwürdi. Awtoritar syýasat Türkmenistanlylary dünýäden üzmeleşdirýär. Netijede global derejede Türkmenistanlylary hiç kim gyzyklandyranok. Sebäbi ýapyklyk we ýasamalyk biziň brendimize öwrüli. Syýahatçylyk pudugyna yaramaz täsir edýän iň möhüm faktor ýurdyň daşary syýasatydyr. Münwerden wagt edilýän bitaraplyk syýasaty iş ýüzünde daşary ýurtlar üçin Türkmenistanyň ýapykdygyny, Türkmenistanlylar bolsa arzan gowragsyz iş güjüne öwrülendigini aňladýar. Ähli ýurtlar üçin wiza rejiminiň dowam etmegi, raýatlar üçin Türkiýe wiza girilmegi, ABŞ-nyň wiza almak üçin girewi girizmegi Türkmenistanlylaryň çeklendirilip gelýän syýahatyna, hereket azatlygyna uly zar wurdy. Wizasy durmuşy syýahaty göz öňüne getirmek aňyrda dursun, Türkmenistanly indi nire ýapylar diýen hemişeki gorkuda gedýär. 2025-nji ýylda hökümet daşary ýurtlar aýatlar üçin elektron wiza ulgamyny döretmek barada karar kabul etdi. Emma muny durmuşa geçirmek üçin hiç hili ädim ätmedi. Köp ýurtlar hem Türkmenistanyň özü bilen deň bolup, Türkmenistanyň raýatlary üçin berk syýahat we migrasiýa kanunlaryny ýöretýärler. Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri BMG-niň bütün dünýä syýahatçylyk guramasynyň agzasydyr. Häkimetler syýahatçylygy ösdürmäge gönüktirilen gurama bilen 30 ýyldan gowrak bäri hyzmatdaşlygy ýola goýjak diýip gelýär, ýöne netije ýok. Syýahatçylyk pudugyna maýa bolsa, bu ýurda ykdysady krizisden çykarmak üçin möhüm tagalla ilat barada edilýän alada bolardy. Hususy başlanyşlar üçin giňişlik täze iş orunlaryny dörederdi. Vilayatyň büdjetine salgyt girtejilerini getirerdi. Hususan syýahatçylyk vilayet sebitlerini dikeltmek, garyplykdan saplanmak üçin möhüm guraly urulyp bilerdi. İçerki syýahatçylyk bilen birlikde senagat binýady bolmadyk kiçi şäherlerde syýahatyň ösüşi ilatyň guruplaşmagyna, işsizligiň azalmagyna getirip bilerdi. Türkmenistanlylar wizasyz ýeňilleşdirilen wiza gatnaşyklaryna erkin syýahata munasypdyr.
Bu wagt olaryň pasportyna seredilip ikinji derejedäki raýat ýaly şemeleşilýär. Gödek äheňde düşünşmezlik bilen. Türkmenistanyň köpçülik bolup ýaşaýan ýurtlary bilen wizasyz seýahat açylmaly. Türkmenistan ilki bilen daşary ýurtlara göçen türkmenistanlylar we olaryň maşgalalary, garnaşlary üçin açylmaly. Ilata öz ýurduny arkaýyn zähmet çekmäne seýahat infrastrukturasynyň eýesi bolmagyna ýol berilmeli. Munyň üçin hökümet adamyň durmuşyna gatnaşmagyny, internetde garşy göreşini besetmeli. Ekoturizmi östürmeli, sanly ulgamlarda ýurdun döwrewap reklamasy ýaly işler geçirmeli. Kaşaň otellara alternativ hökmünde kiçi ýerleriň işine ýol bermeli. Sovet döwründen gelýän tejribäni daşary ýurtlaryň ýzyna düşüp biderek wagtyny geçirýän Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleriniň bölümini ýapyp myhmanlara we ilata hereket azatlygyny bermeli. Ýurdumyzda ägirt uly tebigy, medeni we taryhy mümkinçilikler bar. Türkmenistanyň global kartadaky ykdysady, syýasy, medeni taýdan urny biziň mümkinçilikleri durmuşa geçirmäge taýýarlygymyza bagly bolar. Türkmenistanyň nähili ýurt boljakdygy saňa baglydyr.